Namazyny daşdan ýakyndan uly jemaat bilen okap köp köp sogap alar diýen umytda gelipdiris. Allah Taala her bir eten ädimimize günalarymyzy geçip beýleki ädimlerimiz bilen uly derejelerini ihsan etsin. Bismillahirrahmanirrahim. Hemişeki ýaly müftilikden müdiriýetinden gelen zyýanly endikler diýen wagzyny okap otyrdyk. Yzyny dowam ederis inşallah. O zerurlykda diýen ýere geldik. 5 sany zerur zat bar. Musulmanyň boýnunda, musulmanyň boýnunda 5 sany zerur zat bar. Birinji dini dinini goramaly. He? Dinini goramaly. Ikinji aklyny goramaly. Üçünji janyny goramaly. Dördünji emlägini goramaly. Bäşinji hem neslini, ýagny maşgalasyny, ar-namusyny goramaly. Bäş zerur zat dälmi? Bäş sany zerur zat. Soňky döwürlerde bu esaslardan esasan 5 sany zatdan bu esaslardan esasan jan we emläk howpsuzlygyny üstünde durulyp gowja diňleň ha. Soňky döwürlerde bu esaslardan esasan jan we emläk howpsuzlygynyň üstünde durulyp beýleki esaslara ýeterlik ähmiýet berilmändir. Hatda bütinleý ünüsden düşürilipdir. Many çykdymy ahyr? Aslyýetinde bolsa bu esasy maksatlar bir-birine doly bagly bolup, biriniň ünüsinden düşürilmegi köplenç ýagdaýda beýlekileriň-de ünüsden düşmegine sebäp bolar. Şol maksat bilen hem ynsanyň aklyna, dinine, janyna, emlägine we namysyna zyýan ýetirýän erbetlikleriň ähli görnüşi gadagan edipdir. Bu hakykat Kurany Kerimiň Araf suresiniň 157-nji aýatynda Ol, ýagny Allah, olara erbetligi gadagan edýär, tämiz zatlary halal, pis zatlary bolsa haram edýär sözleri bilen beýan edipdir. Diniň goralmaklygy din, akyl, beden, çagalar we emläk Allatagala tarapyndan ynsan ogluna berlen amanatlardyr. Yslam dini bu amanatlaryň nähili ulanylmagyny emläk we bedeniň öz eýesiniň üstündäki hak-hukuklaryny belli edipdir. Hak söz eken ana. Akylyň goralmaklygy Allatagala ynsanlary ýaradanynda olara ýagşy bilen ýamany, gowy bilen erbedi, gelişlik bilen betgelişki bir-birinden aýyl-saýyl edip bilmek ukybyny beripdir. Aklyň barlyk mehanizmi bolan eradanyň goramagy dini zerurlykdyr. Endige öwrülen, endige öwrülen, şuny diňlemeli, gowurak diňlemeli eken. Endige öwrülen kiçi günalar uly güna ýaly hasap edilipdir. Şeýlelik bilen hem ynsanyň hereketlerinde ýüze çykýan erbetlikleriň esasy sebeplerinden biriniň endikligi bellenip geçilipdir. Yslam dini hiç bir zada aýrylyp bolmajak derejede endik etmekligi oňlamandyr. Hatda ybadatlarymyzyň-da endige öwrülmegi olaryň gadyr-gymmatyny pese düşürýär. Endige öwrülse. Ine, käwagt Hudaý saklagaý, namaz okaýas, namaza giren wagtyňda özüňdesiň, aňyrsyny awtopilot okaýar-da onuň aňyrsyny. Aňyrsynda sen ýok. Bu salam berende ýadyňa düşäýmese, hä? Käwagt sünnetden parzam geçip gidýäň, bilmän galýaň. Ol namaz gutarandan soň omyn diýjek wagtyňda ýadyňa düşýär. Endik bolup gitdi ol. Käbir märekeler endike öwrüldi. Hä? Ýylyna iki gezek. Ene-atasyna Kuran okutýar. Näme? Endik bolup galdy. O sogap üçin däl, hemme okutýar, menem okutýan manysynda bolup dur-da. Hemme okutýar, menem okutýan. 7.40 berilip dur. E, goňşular hemmesi berýär, e, menem berip dur. Näme üçin berilýär şo? 7 diýen näme, 40 diýen näme, jumalyk diýen näme? Näme üçin berilýär şu zat? Bilmen, hemme berýär, menem berýän-de. Endige öwrülen zat-da bu, endige öwrülen. Ibadat diýip düşünip ýörüs. Hop. Janyň goralmaklygy. Hop. Hezreti Pygamberimiz hadislaryň birinde La zarara ve la zirar fil islam. Islamda ziýan ýetirmek we ýetirilen zyýana zyýan bilen jogap bermek ýokdur. Ahmet Hanbel, Musnad, birinji tom, 313-nji sahyh hadys. Ýene-de Bakara süresiniň 195-nji aýatynda We enfiku fi sebilillah we la tulku bieydikum ile tehluke we ahsinu innallaha yuhibbul muhsinin. Allanyň ýolunda harçlaň, öz eliňiz bilen janlaryňyzy howpa salmaň. Dürüst boluň, çünki Alla dürüstleri halaýandyr. Sadakallahul azim. Galanyny inşallah indiki sapar okarys. La zarara ve la zirar. Dinde, İslam dininde birine zelel bermek yok. Biri sana zelel berse şuna zelel gaýtarmak yok. Zelel çekmek yok. Zelel çekmek yok. E sen bilen ahyrtda ahyretde hasaplaşaryn diýmek yok. Aýtmaly şoňa. O sen maňa azar berip duň. Ine bu dogry gelmän dur. Sen meni bu zatymy iýip galdyň. Diýip aýtaýmaly şoňa. Düşündirmeli. Eý, aňyrda alaryn diýip goýmaly däl. He? Biri saňa zyýan berdi, belkim o bilmezden zyýan berip goýdy saňa. Bilmezden hakyňy iýip goýberdi, bilmezden. E sen aňyrda görerin diýmeli däl, o musulmançylyk däl. Aýtmaly şony diýmeli. Şu sen meni pulumy ýyk galdyň şony şu dogry how o bilmän galypdyryn bagyşlaň diýip beräýjäs beräýiş mümkin yzyna gaýtyp bilmän galardym belkim ha ýa aýatda we anfiku fi sabilillah Hudany ýolunda harjla diýdi diňe puly däl Diliňem harjla Hudanyň ýolunda. Diliňi. Eliňem harjla Hudanyň ýolunda. Eliň bilen birini göterip bilmän duran zadyny göterişip goýber. Şulam sogap şu. Diliňem harjla. Diliňi. O inşallah ýenem aýdarys sapar aýynda, sapar aýynda sapar aýy girmezden öň hemişe pygamberimiz aýdýan eken-de. O sapar aýy agyr aý Hawa. Belalary bardyr asyp goýulan. Hawa. Ýylda on çüýşe bela asyp goýýar Hudaý Taala, on çüýşe, bir ýyllykyny. Şonuň dokuz çüýşesini sapar aýynda asyp goýýar. Şundan emellep geçmeli, döwmeli däl şony. Sadakasyny berip, namazyny okap duruň. Diýse, biri aýdypdyr, Ýa Resulallah diýipdir, sen görüp duň-a diýipdir, özümiz ýaşaýşymyz gyrrak, senem diňe sadaka, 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 sadaka diýipdir. Şonda Pygamberimiz aýtdyr, men sadaka diýende ahyr düýe soý diýemok, bir hurmaň ýarysy. Bir hurmaň ýarysy. Olarda hurma, bizde ärik. Hä? Hä? Şu erikden, erikiň ýarysyny çelle birine berseň, şolam sogap diýip dur. Şonda ýaňky aýtdy diýýär. A şu erikem tapmajak bar diýipdir. Şu erikem tapmajak bar diýipdir. Şonda Pygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem aýtdyr. Eriki tapmasaň, birewe gowrak gürrüň aýdaý diýipdir. Birewini köňlüni tap diýipdir. Biri, Eý, şeýle bolupdyr, şeýle bolupdyr diýse, gysynma, bulam geçer diýip aýdyp dur sen ahyrdan bolmasa. Eý, özümi gepimi zordan tapýan biri bir başga bir beýleki adama süýji gepi nirden tapaýyn diýipdir. Şonda Pygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem aýtdyr, ýolda ýatan adamlara azar berjek. Tikenmi, daşmy, şoňa meňzeş zatlary aýryp taşlasaň, şolam sadakadan geçer diýipdir. Eý, şunam oňarmasak nä diýipdir. Şonda Pygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem aýtdyr, hiç ýana seretmän diňe şoňa seretdir-de, agzyňa bir agyrrak gep gelen wagtynda, biriniň köňlüne degijek bolup duran wagtyňda, heýt diýip agzyňdan çykjak wagtyňda agzyňy ýum-da otur, şolam saňa sadaka bolar diýipdir. Ana, eliňden, eliňden geldigini et diýdi, zyýanly endikler diýende ýazylan bu aýat, Pygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemden hadys, El muslim men selimel muslimune min lisanihi ve yedihi diýipdir Pygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Musulman diýen kim? Onu agzyndan we dilinden beýleki adamlar azar çekmese, şol musulman musulmandyr diýipdir. Özi namazly arazaly bolup hemme adama azar berip berse, onda bu sypatyň içine girmejek eken olar. Musulman kim? Ha, Pygamberimiz açyk aýdyn, aç-açan aýtdy, ha? Musulman elinden we agzyndan beýleki adamlar azar çekmeýän adamdyr. Şol musulman musulmandyr diýipdir. O. Ýa-da bolmasa başga bir hadysda kyýamet gününde terezeniň üstünde iň agyr geljek zat gowy häsiýetdir diýipdir. Iň agyr geljek zat gowy häsiýetdir. Berekella balam. Sag boluň. Hop. Feiza faragta fansab we ila rabbika fargab. Sadakallahul azim. Eger-de, eger-de işläp bolsaň, indi bir sen ýada diýipdir. Haw. Näme diýdi? Eger-de sen işläp bolsaň, indi bir sen ýada diýipdir. Işden boşasaň, Feýza faragta, işden boşadyňmy, indi bir ýada diýýär. Näme diýdik hal? Indi ýada. Indi sen ýada diňe öň eliň bilen, aýagyň bilen ýürüp ýadadyň, indi sen pikiriň bilenem bir ýada. Zikriň bilenem bir ýada sen. Zikir bilenem işle, pikir bilenem bir işlek gör. Oýlan diýýär, oýlan. Bu etip ýören işim näme? Musa aleýhissalamyň döwründe kimde-kim 30 ýyl, 30 ýyl namaz okasa, 30 ýyl dolan güni üstüne bir bulut gelýän eken. 30 ýyl dolan güni üstüne bir bulut gelýän eken. Bir, bir bulut eýesi bolan adamyň ogly, olam 30 ýyly dolupdyr. Ýöne bulut gelmändir. Dädesi bulut alan eken-de, pahyryň, ýöne oglunyň üstüne bulut gelmändir. Şonda ejesiniň ýanyna baryp, Eje, eje diýipdir, sen dädem bilen şonça ýyl bile ýaşadyň. Dädem 30 ýyl 30 ýyla dolan gün üstüne bulut geldi. Meniňkem 30 ýyla doldy, bulut gelmedi. Munuň sebebi näme diýipdir. Şonda ejesi ony sorapdyr, muny sorap, özi täretin dolumydy seni, oglum? Hawa, täretim doly. Geýimiň arassamydy? Hawa. Namazlygyň özi barmydy özi ýa dogry gelen ýerde, duş gelen ýerde okaý? Ýok, hemme zat. Onda näme bar? Pikir etdiňmi diýipdir. Nämeni? E şu etip ýören işleriňi. E ýok, hemme etip ýör, menem etip ýörün diýipdir. Onda diýipdir, sen oglum ýenem 30 ýyl okasaňam bulut gelmez diýipdir. Etip ýören işiňi bir oýlan diýipdir. Pikir bolmasa, mundan peýda ýok. Feiza faragta fansab işden ýadadyňmy, pikir bilenem bir oýlan. Pikir kellenem bir işlet. Durup galmasyn diýe. Kellen durup galmasyn, işlet. Aňyň össün diýe. Hä? Hop. Magtymguly Pyragydan. Hop. Bende sen bet işe batyrlyk etme. Alnyňda goýarlar ol gün bu işi. Nebse uýma, şeýtan raýyna gitme. Gyjalata goýar, bilgil bu işi. Manysy bar-a, şonuň üçin, hä? Aýdyp oturmaýyn manysyny, hemmä düşünikli. Şonuň üçin ýuwaşja okap otyň, hä? Nebsiň aýdar, Urgun, bu bir hüzürdir. Urup gal, alyp gal, hä? Hä? Janyň aýdar, Haý dur, Taňry häzirdir. Sen görmeseň, ol-ha saňa nazyrdyr. Utangyn, eýmengin, goýgun bu işi. Bir ýolda günä bar, bir ýolda sogap. Arasatda senden isterler jogap. Halala hasap bar, harama azap. Şeki ýokdur, ýada salgyl bu işi. Many çykyp dur ahyr, ha? Ömrüň geçip bargan ýazdyr bir sagat. Ömrüň geçip barýar bir sagat, ýazyň bir sagaty ýaly bolup geçip barýar. Ne bolar bu ýazda eýleseň tagat. Sogapa şatlyk bar, jürme hyjalat. Jürüm günähir a. Boýnuňa almagyl gelgil bu işi. Şeýtan aýdar şirin işdir aza göý. Rahman aýdar neps umydyn üze göý. Üze goý. Magtymguly tur eliňni köze goý. Eger döze bilseň kylgyl bu işi. Manysy bar, hemmemizem düşünýäs. Muny düşün, düşün, düşündirip oturmak hökman däl, ha? Behlül Dana diýenini hemmeňiz tanaýaňyz ahyr, ha? Behlül Dana. Dym bolmasa adyny ýatlap goýsa aňryk barandan soň peýdasy bar. Dym bolmasa adyny, adyny bilip goýsak aňryk barandan soň peýdasy bar. Dym bolsa elimizi göterip geçsek hem o tanaýan eken diýip, hä? Behlül Dana Harun er-Reşidiň agasy. Harun er-Reşid halyf, hemmeňiz bilýäňiz, hä? Harun er-Reşid Abbasylaryň bäşinji halyfasy. Behlül Dana dünýadan elini üzen adam. Hawa. Hemişe inisine hawa, hemişe inisine, özüniň inisine gelip ony muny öwüt nesihat berip gidýän eken-de. Hemişe eşiden zadyňyz bolsa tekrar bolaýsyn. Hı? Bir günü günah sogap barada gelip aýtjak bolupdyr, ýanynda 3-4 dostlary bar eken. E şondanam aýtypdyr. Hawa. Günah zat gowy zat däl. Hawa. Munuň jogaby bardyr, aňry bäri diýse, ýa oturanlardan biri aýtypdyr, her kim etse özüne dämi ahyr diýipdir. Her goýnuň öz aýagyndan assala, bizi günamyz saňa zelel etmez ahyr, gaty görme ýöne köňlüňe alma diýipdir. Boldy diýipdir. Çykyp gitdir. Ýaňky aýdan adam öýüni tapypdyr. Bir üç-dört sany hor goýunlardan soýup, her buduny şony geçen ýerlerine goýup çykypdyr. Öýüni töwerekine, ýaňky adamyň öýüni töwerekine. Soýup, goýun soýup, butlaryny asyp çykypdyr, eti. Munam hiç kim aýyryp bilmeýär, Harun er-Reşidiň agasy bu. Äý bir gün geçipdir, äý hawa-da kellesi nemeräk bu adamyň diýip geçipdir. Iki gün geçen, üç gün geçdi, yssyda nädýär o? Ha? Porsap başlady. Üç-dört gün geçdi, o geçip bolman galdy. Alyp taşlaýyn diýse Harun er-Reşidiň agasy Gelip Harun Reşide aýtdyr. Bu agaňyz şeýt şeýtdi. Gaty görmeseňiz bir bir neme diýseňiz diýipdir. E, bolýa diýipdir, çagyrypdyr. Aga bir gelip gitmeseň. O, näme üçin beýtdiň? Diýse näme? Ay şu butlary asyp çykypsyň bir etleri. E, o asdym diýipdir. Ahyr bu zyýan çekip duran eken bu bu porsy işiň nemesinden geçip bilmän duran eken haw. Özi aýtdy aga diýipdir. Her kim günah etse özüne her bir goýny öz aýagyndan asarlar diýdi. Men oňa deýemok diýipdir. Men diňe etler asyp çykdym diýipdir. Şu etleri assaňam şoňa zelel berip duran eken diýipdir. Şu şu bir maňa aýtyp goýbersin diýipdir, özi diýipdir. Zyýan berjekmi, ýokmy diýipdir. Zyýan berjekmi, seni eden günäň başga bir beýleki adama zyýany barmy, ýokmy diýipdir. Many aldykmy, ýokmy? Elinde bir bir, bir metrlik hasa bilen girip gelipdir Harun Reşidiň ýanyna. Ýene ýaňky ýan dostlary ýanynda otyr. Hawa. Salam aleýkum, aleýkum salam. Aga nirden geliş? Diýse, dozakdan gelýän diýipdir. How, dozakda näme etýäň aga? Diýse, biraz ot gerek boldy diýipdir. Bu dozakdan ot sorapdym diýipdir. Berdilermi? Ýok, bermediler diýipdir. How, näme üçin dozakda ot köpräk bolaýmaly ahyrda, näme üçin bermediler diýse, maňa düşündirip goýberdiler diýipdir. Bäri gelen adamlar öz oty, oduny bilen bile gelýär diýip aýtdy. Bärde artykmaç lişni ot ýok bärde diýipdir. Bäri geljekler öz oty, öz oduny bilen bile gelýär diýipdir. Many bardyr, ha? Ha. Bir gün, günlerden bir gün, indi iki çaga hakynda bu hekaýasy, iki çaga hakynda. Biri garry atasynyň ýanynda ulalan, garry atasynyň ýanynda ulalan çaga, ýaşlykdan atasy öýre-böýre eltip, hä, ony muny bu atasyny süýäp, hä, öýre-böýre eltýär. Çagam ondan peýdalanyp märekede garnyny doýuzýar, hä? Ikisi, ikisinem peýdasy bar. Hä? Pent nesihat, öwüt nesihat hemişe berýän eken, oglum şeýle şeýle diýip, hawa, indi menem gitmeli wagtym geldi. Hawa, menem aýnasyz, gapysyz, hawa, bir jaýa elterler, içinde halysy, hasary, hiç zaty ýok içinde diýip düşündiren eken. Ogluna, agtygyna-da. Oglum şöyle şöyle menem gitmeli boldum, şuň ýaly şuň ýaly meni bir ýere elterler. Gapysyz bir jaýa meni gamarlar diýipdir. Şony düşündiren eken, Allaň emri bilen küllü nefsin zaikatul mevt, hemmemizem gitmeli. Pahyr gitipdir. Jynazada atasyny yzyndan aglap barýan agtygy Hawa. Atajan diýipdir, seni nirä alyp gidýärler? Seni topraga gömmekçi bolýarlar. Seni şeýle dar we şeýle gam doly öýe eltýärler. O ýerde ne halysy bar, ne ýorgan-düşegi. Ne gijelerine bir yşygyň bar, ne-de gündizlerine bir döwüm çöregiň. Ne bir nahar iýse alarsyň, ne-de saňa nahar bererler. Öýüň gapysy bolmaýşy ýaly, tama çykara-da ýoluň ýok. Daş-töweregiňde dertleşere garyndaş, dogan, goňşy-golamam bolmaz. Gün yşygy görmeýän we garaňky ýerde halyň ne geçer, ata jan diýip, aglap barýar diýýär. Indi ikinji çaga. Içkilige berilen bir adamyň çagasy. Içkilige berilen sebepli aýalam aýrylyşyp giden pahyryň. Içkilik da Hudaý saklagaý, Hudaý sakla. Zyýanly endikler diýip, hä? Zyýanly endikler temamyz ahyr, hä? Içkilige berilip oglunam taşak gitipdir pahyr. Hawa. Indi muny halyny düşüniň. Oglan taşak gitipdir. Ýa dädesi günde mes bolýan dädesi o pahyr oguljagazyň güni nähili geçýär. Indi şo gepleri eşitdi bu. Jynaza şolaryň köçesinde boldy. Jynazalaryň şolaryň gapysynyň öňünden alyp barýarlar. Şu çagaň aňyrky Ata jan diýip aglap duran çagaň geplerini eşitdi, hä? Seni şöýle bir dar we şöýle gam doly öýe elterler diýen, hä? Ne halysy bar, ne ýorgan düşegi diýenini. Gijelerine bir yşkyň, ne bir yşkyň bar, ha, ne gündizleri bir döwüm çöregiň diýenini. Manysyny düşünip otyrsyňmy? Bulam şeýle-de, bulaň öýünden şeýle. Ne gapysy bar diýse, gapy jaýy bar, gapysy ýok. Içkiye berilen şonda aýtdy diýe. Däde däde bu ölini biziň öýe eltýärmi diýýär. Manysyny düşündikmi? Öş samsyk diýipdir. Näme diýýäňiz sen diýse, o aýtyp bar, aýtyp duran zatlaryň hemmesi bizde bar diýipdir. Indi bu aýdylan zatlar maddy, maddy zatlar, ha? Ruhy, magnewi oýlanyşaly indi, ha? Ruhy, magnewi oýlanyşaly indi. Ne halysy bar, ne hasary. Ha? Kyýamatda adam ölenden soň adam ölenden soň ta kyýamat kaýym bolýança kabyrda ýatsa, ölen adama dileg edende näme diýip dileg edýärler? Ýatan ýeri ýakdy diýip şeýle barmy söz? Ýatan ýeri ýakdy, imany hemra, hemra. Ha? Ýaňy aýtdy ahym. Ýatan ýeriň gap-garaňky diýdi. Ýatan ýeriň garaňky, biziňkem garaňky bolmagaý. Hä? Imany hemra. Ýagny, ýaňy aýdan 5 sany 5 sany goralmalardan biri imany bolsa gabryň içinde şol adama näme boljak? Gorag boljak. Imany bolsa, perişdeler gelse, sorag-jogaba öňüne kim çykjak? Iman çykjak. Namazy çykjak. Arazasy çykjak öňüne. Beren sadakasy çykjak öňüne. Ha. Manysyny düşünen bolsak, yzyna geçelim. Manysyny düşünen bolsak. Zyýanly endikler Yzy, zyýanly endikler yzy. Bir ogry bar eken. E, şona, şona aýdaýaly. Bir ogry bar eken, bu ogry. Ady belli ogry 40 ýyldan bäri ogurlyk etip ýören, elinden bir 30-40 sany nämesi bar diýesi indi, garakçysy bar da, ýoltasary bar. Ady belli ogry bir güni Isa aleyhissalamy görüp galypdyr. Ýanynda hawarilary bar diýýär. Hawarilary, indi biziň dilimizde sahaba diýýärler. Ýanynda hawarilary bar, sopalary, şägirtleri bar. Şuň ýaly sylap durlar Isa aleyhissalamy, geçiňe geçiň, oturyňa oturyň, suw getireýinmi, sowugyndan getireýinmi? Şu hyzmatda durlar-da Isa aleyhissalamyň öňünde şo dereje hyzmatda, hormatda durlar. Bä diýipdir. Ýaňky 40 ýyl, 40 ýyllyk ogry. Menem-ä elimde 30-40 sanysy bar, bulara meni sylaýşy beýle däl diýipdir. Ýa menem şulaň nemesini öwretmelimi ýa bulara? Bulara başgaça sylaýar, elinde bir döwüm çöreki ýok, bulary sylap ýörüşine gara. Bizde hemme zat bolup ýatyr, sylag, hormat ýok syra. Bä, bulary öwrenip bolmazmyka diýip, Isa aleyhisselamyň yzyna düşüpdir. Her gün şu ýarym sagat, bir sagat daşdan seredip durýan eken, bu öwreneýin bulary diýip. Asta ýuwaş, asta ýuwaş özünden özi, özi bilmäni çekip ugrapdyr. Isa aleyhisselamyň eden işleri bu ýa karakçyny çekip ugrapdyr. Bir güni yzyna düşen ýanyndan bir hawarysi bar eken. Ýanynda bir sopusy bar eken. Isa aleyhissalamyň. Daşdan kä görünip, kä görünmän yzyna düşen munan hawary görüpdir muny. Yzynda gelýänlikini. Hawaryýam köňlüne getiripdir. Bu näme yzyma düşüp ýörka bu? Bu ýakynlaşsa. Men bilen deňleşse bolmaz, özi bir ogry bolsa, jümri bolsa diýipdir. Ah, men Isa aleýhissalamyň hyzmatynda näçe ýyldan bäri ýören bolsam, biz namazly, arazaly bolsak, o bir haram ýolda ýören bolsa, men öňräk ýöreýin, bu bilen deňleşmäýin diýipdir. Bulam yzyna ýakynlaşyp-ýakynlaşyp gelipdir-de, waý-oý diýipdir, men şonça haram ýolda ýörüp, şonça adama azar berip, şonça adamy aglatyp, ýenem bular bilen deňleşsem dogry gelmez diýipdir. Säl yzrak ýöräýin diýipdir. Bular nätseň beýik adamlar diýipdir. Birden taka Isa aleýhissalam togtap galypdyr. Togtady. Näme üçin? Wahiý geldi. Wahiý geldi. Allah Taaladan wehiý geldi. Ey Isa, ýanyňda iki adam bar. Şu iki adama aýt. Häzir ikisiniň depderini täzeledik. Indi işlerini täzeden başlasyn olar diýip. Ikisiniň depderini täzeledik. Ikisiniň depderini täzeledik häzirden başlap. O diýdik näme? Ikisiniň depderini täzeledik. Ikisinden zat galmady. Onu ogurlygyndan zat galmady. Täp-täze boldy. Muny sogabyndan zat galmady. Ikisiniň depderini täzeledik. Täp-täze bir depder boldy. Indi täzelden başlasyn diýýär. Isa aleyhisselam yzyna seredip, ikisini bir ýere getirip ýaňkyny aýdan eken. Asta-asta ýaňky hawary biçäre sowaşyp gitip galypdyr. Aňyrky ogry hawaryýa aýlanypdyr. Manysyny düşündikmi ýokmy? Mundan çykdy ittika emelge ittika etmeý amal kyl diýip sopallaýar işan aýdýar. Etip ýören işiňe buýsanma. Ahyr men namazly ahyr, men arazaly ahyr diýip buýsanma. Başga aý bular alkaşlaý bu diýme. Ana, emelge ittika kylmaý amal kyl diýýär. Sopallaýar işan. Ahyr dawahum enelhamdülillahi rabbil alemin. Mundan many alan bolsak, uly zat, mundan many alan bolsak, bu eden wagzymyzdan bir sogap dörän bolsa, Şunuň sogabynyň hormatyna ýurtumyzy parahat, ilimizi agzybir, asmanymyzy arassa Allaň özi saklap, patyşamyzam hemişe öňümizde başy dik, jany sag bolup ýörsün. Il, halk üçin edýän aladalary oňundan bolsun. Hany, Magtym agam bir dileg, bir dileg. Hany, halkymyza, patyşamyza.